Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqi taraf yurdumuzdagi çağdaliklar we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiň halkara ýaşlaryny ýeňji bolan Türkmenistanyň ýygyny toparlarynyň turgunlaryny iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly dawra gatnaşyjylar, gadarly turgunlar. Sizde Rusiya Federasyasının Vladivostok şäherinde geçirilen Aziýanyň çağılary adly 7-nji halkara sport oýunlaryny, şeýle-de Türkiýe Respublikasynyň Konya şäherinde geçirilen 5-nji Islam raýatçylyk oýunlaryny üstünlükli çykyş edip, baýrakly orlara münasip bolmagy bilen tüýsürekden nukdaýan. Gahrman arkadamyzyň başyny başlan beýik başlangyçlar esasynda ýurdumyzyň halkara sport awraýy täze derejeleri ýetirilýär. Dünyada iri halkara sport yarışlarını geçirme okuyuplu yurt hökümüne aqrar dilen atı vatanımızda durly yarışların şol sanına halkara derejesindäki yarışların geçirmegi sport boyunça milli strategiyamyzyň iş ýüzündäki ajaýyp beýanlar. Garaşda ýurdumyzda sportyň ösün ulgamyny döretmek, beden we ruh taýdan ysagdy nesilleri terbiýelep ýetirmek, olimpik hereketini ösürmek, bu urdu halkara hyzmatdaşlygyny potlandyrmak babatda uly işler alınıp barlýar. Hormatly adamlar, Türkmenistan döwletimiz aýratynam paýtagtymyz Aşgabat şäheri halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezleriniň birine urilýär. Bu hyzmatdaşlygyň çäklerini halkara olimpik komiteti, Birleşen Milletler Guramasynyň ötüşüň we parahatçylygyň hatyryna sport boýunça halkara bürosy, UNESCO-nyň bedenteri we sport boýunça hökümetary komiteti, Aziýanyň Olimpiya Geňeşi bilen parahatçylygyň we insanperwerligiň potlandyrylmagy şertlendirýän gatnaşyklaryň germi giňelýär. Edi diyarımızda yapıp binalarda ve savaştırmak boyunca 5-nji Aziýa oýunlary, Amur Kadar 2018 adly halkara awtoraly ýarşy, şeýle agratletika boýunça dünýä çempionatyny üstünlükli geçirildi. Bu ýarşlara ýurdumyzyň şeýle-de dünýä ýurtlarynyň wekilleri işe gatnaşdylar. Munyň özi türkmen sportynyň halkara derejesindäki awraýynyň ýokurlanmagyna oňyn täsir etdi. Garaşly döwletimiziň ähli kunjoklaryny sport toplumlarynyň, stadionlaryň we beýleki sport maksatly binalaryň ýetgiderli gurulyp ulanmagy berilmegi, Türkmenistanly turgunlaryň durly sport ýarşlaryny üstünlükli çykyş etmegini şertlendirýär. Turgunlarymyz halkara ýarşlaryna ýetgiderli gatnaşyp, baýrakly orlara münasip bolýarlar. Bu bolsa ýaş nesillere buýsunjymyzy hasam artdyrýar. Yaponiýada geçirilen 32-nji Tomsky Olimpiya oýunlaryna ýurdumyzyň milli ýygyny toparlaryň turgunlarynyň münasip wekilçilik etmekleri, watanymyzyň sport taryhyny ilkinji Olimpiya medalynyň gazanmagy döwletimizde sporty östirmäge ulun berilýänligine şaýatlyk etdi. Biz muňa türkmen sportynyň ýeňişli ýollarynyň başlangyjy hökümini seredýäris. Garaşsyz, baqy tarap döwletimiziň bagtyar ýaşlary, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwri siziň öňüňizde milli sportymyzyň üstünlükleriniň täze kapysyny açýar. Şoň orada ýurdumyzyň sport awraýyny artdyrmak ilkinji nowatda siziň paýyňyza düşýär. Ata-babalarymyzyň merdana we ýeňişli ýollaryny münasip dowam edip, siz türkmen turgunlarynyň sport ustatlygyny halkara ýarşlaryna gatnaşyp medallar gazanmak arkaly suwd etmersiňiz. Men durly ýarşlarda ajaýyp netijeler gazanmak bilen söýgüli watanymyzyň baýdygyny al asmanyna parladyp, Türkmenistanyň awraý mertebesini gorajokduňyzy berk inanýan. Gadarly dawra gatnaşyjylar, Türkmenistan halkara sport hyzmatdaşlygyny gönünden-göni Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çen durnukly ötüş maksatlaryny kabul edilmegi bilen baglanşdyrýar. Munyň özi täze wezipleri öňümizde goýmak bilen ýurdumyzda mundan beýlegem halkara sport ýarşlarynyň, çempionatlardyr, olimpiya oýunlarynyň geçirilýän döwri wap meýdançasyny öwürmegi gözüňde tutýar. Biz sportyň mümkinçiliklerini parahatçylygyň we dostlugyň bekbitlerine gönükdirmek arkaly täze sport düzümlerini dörederiz. Hakyky sport söýjüleriň, usta turgunlaryň döwri wap nesini kemale getirir. Çünkü ýaş nesillerimiziň bedenteri we sport bilen meşgulanmagy döwrüň möhüm talabydyr. Sport sagdyrlygyň we gözellügiň çeşmesdir. Hormatly dawra gatnaşyjylar, gadarly turgunlar, sizi halkara derejeli ýaşlarda gazanan üstünlükleriňiz bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden nukdaýan. Siziň ähliňizde berkjan saglyk, abadan we bagtyar durmuş, edil watanymyzyň halkara awraýyny artdyrmak uğruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlükleri ardy edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
29 Ağustos'ta hormat prezidentimiz vilayetlerin häkimlerinin atlaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Hem de o Senat toplumynyň nowatdaky berja edilmeli işlerin giň toplumyny kesgitledi. Yurdumyzyň Akal, Balkan, Daşowdy, Lewap we Mar vilayetleriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda arkadaly serdarymyzyň öňde goýan gaýry goýulmasyz wezipelerini gyýşarnyksız durmuşa geçirmek ýollary bardy, giň işlerini görüň edildi. Sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatynyň dowamyny hormatly prezidentimiz şu günlerki alınıp barylýan möhümlüğin işleriň tähelsede goşadylmalylygyny bellidi. Goşalary ýygyk etmekde agrotehnik çäreleriň putup berja edilmegini gazanmak, paýta ýygymyna ykysam taýýarlyk görmek barasynda durmuşa geçirilmeli çäreler dogrusynda durup geçmek bilen arkadaly serdarymyz degişli ýol başçylary anyk görkezmeleri we tapşyryklary berdi. Çünkü bu işlerin ýokary derejede geçirilmegi halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň belin tepkitleriniň girewidir. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň berja edilmegini gazanmak üçin ähli çärelerin görüljekdigi bellenildi. Şol çäreler ýurdumyzyň ýylatyny özümizi öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmäge ýardam berer. Suw serişdelerinden netijeli peýdalanmak, akabalaň hemde suw howdanlarynyň netijeli ulanylmagyny gazanmak, şaly we gant çugunlarynyň bol hasylyny kemale getirmek üçin ähli çäreler görmek barada da giňişleýin gurrun edildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolan geljek gelen hasyly üçin güýzlük bugdaýyň ekisini öz möhletine we ýokary hil derejesinde geçirmek möhümdir. Belli bolşy ýaly bu jogapkärli möhüme 2 sentýabrda badalga beriler. Möhüme gatnaşdyryljak ähli tehnikalar we owa hojalyk gurallaryny ýene-de bir gezek gözden geçirmegiň zerurdygyny, tohumluk bugdaýyň taýýarlanyşyny ýürüýte gödegçilikde saklamagyň möhümdigine üns çekildi. Güýzlük yer almaň, gök we baksa ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek işlerine de jogapkärçilikli semeleşmek zerurdur. Maslahatlarda ýurdumyzda alınıp barylýan gurulşyk işleri barada da jikmejik gurrun edildi. Şanly garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk toý münasibetli ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän binalarda we desgalarda işleri aýratyn gödegçiligi ýola goýmak möhümdir diýilip maslahatlarda çykyp geplen adamlar bellediler. Gurulýan binalar ýokary hil derejesi bilen tapawutlanmalylar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçilikleri, ýer eýeleri barada edilýän uly aladalar senagat üçin gymmatly çyýmal bolan paýtaň öndürilişini hasam artdyrmaga giň mümkinçilik döredýär. Şu ýyl welaýetlerde paýtaň bol hasylynyň ýetişdirilýändigine ynam uludur. Şeýle-de tehnikalaryň ähli görnüşlerini we möhüme ýokary derejede taýýarlamak barada da aýratyn durulyp geçildi. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleň häzirki ýagdaýyna seljerme berdiler. Paýtarafdalyjy kärhanalary hemde olaryň bölümlerini möhüme taýýarlamak boýunça durmuşa geçirilýän işleri saltlandyrmak we işiň hilini aýratyn gödegçiligi ýola goýmak möhümdir. Häzirki döwürde owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallaryndan netijeli peýdalanmak aýratyn zerur bolup durýar. İşleň meýilnamalar esasynda toplumlaryň ýerine ýetirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyna da üns çekildi. Şeýle-de maslahatlarda bilimler we talip ýaşlar gününi ýokary derejede dawaralandyrmak, täze okuw ýylyna guramaçylykly başlamak hakynda da maslahatlarda gurrun edildi. Aýratyn işleňligi bilen tapawutlanýan maslahatlara gatnaşyjylar döredip berýän şertler üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Araşsyz hemişilik beýtarap ýurdumyzyň serdarymyzyň amalanşyrýan ýylt behfitli, döwlet ähmiýetli işleri bilen berk baglanşyklar. Balkan vilayatynyň merkezi Balkanabad şäheriniň golayny ýerleşýän Bejerş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplaýan Döwrwap kärhanada suwunlar halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ýokary zähmet istileklerini beslemek ugruna tutumly işleri amalanşyrýarlar. Ýurdumyzda halkymyzyň sagdan ruh bilen ýaşaşyny öpçün etmekle gönüktirilen döwlet siýasatynyň aýdyň mewgusy bolan Türkmenistanyň Salgyrys we Derman Senaty ministriniň Türkmen Derman Senat birleşiginiň Balkan vilayatyndaky Bejerş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplaýan kärhana her ýyly terapeutika we kosmetika önümleriň 400 000 gabyny, şol sanna mollagary palçygynyň 200 000 gabyny, vulkan palçygynyň we deňiz duzynyň hersinden 100 000 gabyny öndürmekle niýetlenenler kärhana 3 sany esasy bölümden Bejerş palçyklaryny deňiz duzyny gaplaýan we hili barlyk bölümlerinden ibaret bolup, olarda işleri ýokary derejede gurnalandyr. Bölümler öz aralaryna kompýuter arkaly berk ara baglanşykda işledilýär. Bu ýerde Italiýa, Türkiýe, Ýaponiýa, Belgiýa, Fransiýa ýaly döwletleriň kemil enjamlary oturdulypdyr. Ma'lum bolşaly ýurdumyzyň tebigaty saglyk ähmiýetli dürli tebigat ýereşdelere baýdyr. Şolaryň arasynda dürli palçyklary we deňiz duzlary uly orun tutýar. Palçyklar iki topara, gyrmança we vulkan palçyklary
palçyklaryna bölünýär. Gyrmança palçyklary boýunça mollagara köli diňe biziň ýurdumyzda däl eýsen bütün dünýäde bellidir. Soňky ýyllarda mollagara palçygynyň kosmetologik häsiýetleri öwrenildi we oň deri üçin ören ýarymly täsirleriniň bardygy anyklanyldy. Ol deride öýjük täzeleji we gurplanyrjy, derasy gany aýlanşygyny kadalaşdyrjy, ýüze näziklik berji, kimem derini täzeleji häsiýetleri özüni jemlige. Esenoglu etraryň çägine yerleşýän täsin vulkanlaryň palçyklarynyň bolsa keseli bejeş häsiýetleri hasam ýokurydyr. Vulkan palçyklarynyň düzümini köp sanly, gymmatly mikroelementler bolup, olar kosmetologiýada, lukmançylykda deri, ýürek damar, içege we beýleki birnäçe keseleri bejermekde giňden ulanylýar. Kerhananyň bejeriş palçyklary bölümini tebigy çeşmelerden getirilen dürli palçyklar ýürütülüşdirilen elegiň kömegi bilen daş çäge bölüklerinden we beýleki garnylardan arasalanýar. Soňra ol ýürütü sorjylar arkaly arasalanan suw bilen gerekli derejede garlýar we goýujy ulgama geçirilýär. Bölümiň önümçilik kuwaty saatda 600 gap taýýar önüme deňdir. Deňi de duzyny gaplaýan bölümde bolsa duz ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli ugradylýar. Soňra ýürütülüşdirilen elekde magnetlen kömegi bilen daş, metal we beýleki garnylardan arasalanýar. Arasalanan duzyň bir bölegi ýürüte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Gerdejiklere dürli derman otlar goşulýar we olara bejeriş häsiýetleri berilýär. Halkyň arkydagy zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän bu döwrewap kerhanada Türkmenistanyny önürlü diýen nişany bilen ýaraşykly gaplarda ýerleşdirilip taýýarlanan bu melhemler şuňlary ýurdumyzyň şipahanalaryna, saglygy dekeldiş we bejeriş merkezlerine, hassahanalara, saglyk öýlerine kimim dermanhanalary bökdönüşde ugradylýar. Daşoğlu welaýatynyň telekeçileri hormatly prezidentimiň dördüp berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerine netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň Niýat Fadynak etrawynyň çäýine ýerleşýän Kämil Guruji hojalyk jemgyýetine alyp barýan işler munyň aýdyň misallar. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerini peýdalanýany Daşoğlu welaýatynyň telekeçleri halkyň arkadagy zamanasyny alyp barýan işleriniň depkinini sähelçede goşatmaýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Kämil Guruji hojalyk jemgyýetiniň telekeçleriniň durmuşa geçirýän işleri munyň aýdyň misallary. Welaýatyň Niýat Fadynak etrawynyň çägine ýerleşýän bu kerhana hormatly prezident bilen öýde döl berýän tapşyryklaryny uralyp, uly isewlerliýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýokary depkinlerde alyp barýar. Hojalyk jemgyýetine ornaşdyrylan häzirki zamany ösen Kämil enjamlary kerhananyň zähmet söýür işgärleriniň ýokary hili önüme mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümleri milli talaplara hemde dünýä ürünlerine dogry laýyk gelýän önümlerdir. Kerhana peýdalanýan Çiýmaly Balkyny welaýatynyň Gyýanly şäherçesindäki polimer önümleri zawodundan, şeýle hem Türkmenbaşynyň newti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyndan alýar. Kerhana dogry güýjüne işänne her aýda 150 tonna çiýmaly gaýtadan işlemäge şert durar. Bu ýerde önürleýän önümlerin hyrydarlarynyň azalygyny bellemek möhümdir. Kerhana önümlerini daşarkı bazarlarda eksport edýär. Bu ýerde zähmet çekýänniň aglaba bölüginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Kerhananyň zähmet söýür işçileri hem hünärmenleri senagatçylar we telekeçler partiýasynyň agzasy bolup, olary hormatly prezident bilen ýurdumyzda telekeçiligi ösürmekde berýän gollawynyň ruhlanyp gaýraty zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösürmek maksatnamysynda ykdysadyýetyň döwleti degişi däl bölügini ösürmek tutulýan urlaň biridir. Häzirki gadanylýan netijeleri öňdürlen maksatlaryň hasyl boljakdygyny anamartyrýar. Şunyň ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän arkadagy serdarymyzda hususy kerhananyň işçi gullukçylary hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni arkadagy serdarymyzyň ýyly urtbek fiýli giň maksatly ykdysady başlangyçlary bilen diýarymyzda hususiýetçiligiň we telekeçiligiň ösürmegine giň mümkinçilikler edilýär. Ýurdumyzyň işi ur telekeçileri durly adyk önümleriniň bolşulygyny döretmekde özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Hususy kerhanlar tarapyndan owa hojalygynyň beýleki urlary bilen birlikde goşçulukda durmuşa geçirilýän işlerin bellälikdidir. Bu orada ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň telekeçileri münasip işler alyp barýarlar. Hususy işlerini ýoly goýan telekeçileň ýakyndan gollanmagy senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna we daýhan hojalyklaryna ýer bölekleriniň şeýlekem ýeňillikli gardylan berilmegi ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da işe urulýan önümçilik ýerimine hasa giňeltmäge ýardam berýär.
Vilayetde soňky ýyllarda hususiýetçiler tarapyndan ilmin gazananlar nazara alınıp, innowasion tehnologiýalar ulanmak bilen döwrewap önümçilikligiň işe girdilmegi netijesinde daşary ýurtlardan getirilýän adyk önümleriniň ornuny tutýan bätleşigi ukyply ýokary hili önümliň önürilişi epetli artdy. Bu bolsa milli önümlerimiziň önürilişiniň artmagyna, täze iş orunlarynyň döremegine, bazar bolşulugynyň emele gelmegine ýardam berýär. Liwap vilayetynyň Çerje etrawynyň Amderiýa geňeşliginiň Gumlu owatynyň çäginde ýerleşýän Esret Daýhan hojalygym döwrüň ösen talaplaryna laýyklykda iş alyp barýan hususy gutçuluk hojalyklarynyň biridir. Daýhan hojalygyny hormatly prezidentimiň ilaty ýokary hili adyk önümlerini üdnükde hödürlemek babatda kefiýetlen wezipelerinden ugranyp, degişli işlere giňer merliýär. Bu döwrewap gutçuluk Daýhan hojalygyna ýürüti ýumurtga niýetlenen tovuklary edilýär. Häzirki zaman innowasion enjamlary bilen öpçün edilen bu önümçilikde tovuklary im we suw bermeklik, arasalamak, şeýle hem ýumurtgalar ýygnap almaklyk ýaly işler dollygyny awtomatik ulgamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Häzirki wagtda bu ýerde tovuklaryň 30.000 başdany bolup, ýedilýän tovuklary günüň dowamyna 5 wagtyna im berilip, bölümleň içi ilmidama belli bir derejede taklanýar. Tavuklar için im binyada olan darayı soyu mekkazıvın buğday yal däneli ekinler Daýhan hojalygına degişli olan käreni yerine yetiştirilýär. Hojalykda häzirki wagtda her aýda ortaça 600.000 golay ýumurtga alınýar. Olar öz wagtyna ýürüteleşdirilen uloglary bilen sewda nokatlaryna we bazarlara uğradylýar. Guşuluk hojalygyna bar bolan mümkinçilikler gözegine tutulup, geljekde de işin gerimini has artdyrmak maksat edilýär. Ýurdumyzda adyk bolşulugyny döretmekde münasip goşun koşýan bu Daýhan hojalygynyň işgärleri hususiýetçilige giň ýol açan telekeçilik işini alyp barmakda gollaw berýän. Arkadagyly serdarmyda alkyş we hoşallyk söýlerini aýtýarlar. Hormat prezidentimiň ösüşleri nazarlayan başlangyçlary ähli uğurlarda işleriň döwrewap derejede alınıp barylmagyna ýardam edýär. Bu ýagdaý ýokary netijelerin gazanmagyny üçin etmek bilen ýurdumyzyň daşary ýurtlary uğradýan önümleriniň köpelmegini şertlendirýär. Şunlukda Türkmenistanyň eksport edýän önümleriniň sany ýene artdy. Munyň özi bu uğurdaky işlerde öz borçly üstünlükdir. Hormat prezidentimiň geljegi nazarlayan özgörtmelerini eksport uğurly önümleri önermekli aýratyn orun degişidir. Şu nukdaý nazardan ýurdumyzda ýokary hili, ähli talaplara laýyk gelen önümler bilen içerki bazara öpçün etmekligi şol bir wagtda daşary ýurtlarda ul islew bildirilýän önümleriň önerilip eksport edilmegini aýratyn ünserliýär. Bu uğurda paýtatymyzdaky Aýbölük mebel kärhanasyny görkezmek bolar. Öňde barjy mebel kärhananyň gön şertnamany baglaşma bilen Gazagystanyň Al-Farabi ýadynyň universitetiniň täze açylýan Hüner mektebine Türkmen önümleri ýagny partalar oturguşlar uğradylyp başlandy. Hormat prezidentimiň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan ekologik taýdan arasy sarpejler tarapyndan ul islew bildirilýän we dünýä bazarlaryny bäteşik okyp önümler öndürmek bardak tawşyrklarynyň uranyp, Aýbölük mebel kärhanasyny gözlegli işler ýigderli alınıp barylýar. Daşary ýurtlardan getirilýän halytlariň ornuny tutýan önümleriň Aýbölük mebel kärhanasyny öndürilmegi aýratyn bellerlikdir. Bu iş hormat prezidentimiň deýişi uğurda kesgitden wezipeleriň üstünlükli amala aşyrylýanyny orkudýar. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligi ösürmekli ähli şertler döretip bermegi, milli önümçiligiň ýokary derejede ýoly goýulmagyna mümkinçilik berdi. Önümler häzirki wagtda isleýlere görä taýýarlanýar. Dünýä ülümlerine laýyk gelýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň orta we ýokary okuw mekdeplerini, şagylar waglaryny bedeýär. Döwrewap işlemegi baş ýol gödürýän kärhananyň hünärmenleri eksport babatdaky mümkinçiliklerini artdyrmaga öwrenýärler. Geljekde önümçiligiň gerimini giňildip, ul islew bildirilýän önümler taýýarlamak meýilleşdirilýär. İşleriň sağlaşykda alınıp barylmagy, gözüňde tutulan meýilnamalary ýerine ýetirmäge, hususan daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýan halytlariň öndürilmegine mümkinçilik berýär. Döwrewap önümçiligiň ýoly goýulmagy, hormat prezidentimiň ýurdumyzyň senaga taýdan ösüşini ýokurundyrmak boýunça öňde goýan wezipetiniň oňuň çözülmegi bilen berk baglanşyklylar. Türkmenistan öndürilen partalar, mektep serişçileri daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden epes arzanlar. Kärhanada önümleriň hilini ýokurundyrmak bardak mesele häzirki wagtda esasy uğurlaryň biridir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe önümçiligiň ötüşini ýokurundyrmagy uly mümkinçilik açylýar. Ol hormat prezidentimiň taýlasy netijesinde ykdysadyýetimiň durly uğurlaryny amala aşyrýan özgörtmeler bilen berk baglanşyklylar. Toplumda häzirki günlerde işler ýokary depkine ýa bolýar. Hormat prezidentimiň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuş geçirýän özgörtmeleri önüm öndürjileri täze üstünlükler ruhlanyrýar. Ýurdumyzda bilimler we talip ýaşlar gününiň dawalary giňermegi bolýar. Şäherler ýurdumyzyň ähli uğurlardaky ösüşleriniň öz borçly beýanlary.
Bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli giň erimde geçirilýän şäherler ýokary ruh holatlygy betlenýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejelikli däkme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabatda öz ukybyny, zihini dolu ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köp ugurly zihinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu gorda görülýän toplumlaryň şäherler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçiligi işi ýeterlikli ösen ýaş netli hakyky watançylar terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertler üçin etmäge gönükdirilendir. Gelecekde ýaşlarymyz watanmyzy täze bilentlikleri çykarmalar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýandygyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejelik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, almy tehniky täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esatyny terbiýelemek, hormatly prezidentimiziň ýollaşylygynda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala asyrylýan giň möşörli özgertmeleň esasy ugurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgertmeleriň üstünlikli amala asyrylmagy, okutmagyň öňdüwaji usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrüp hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärler taýýarlamak bilen baglanyşyklydyr. Döwlet siýasatymyzyň strategik ugru hökmünde milli bilim ulgamynyň hilini hemde mazmuny dünýä ölçeglerine laýyklykda öpçün etmek maksady bilen giň möşörli özgertmeler amala asyrylýar. Öten ýurtlaryň tezribetini hemde ötüşini nazara alyp, ýaşlaryň beden we ruhy taýdan sagdan ötmegi, watançylyň belent ruhyny terbiýelenmegi, täze bilimleri öýleşdirmegi bilen baglanyşykly möhüm wezipeler durmuşa geçirilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady berqarar watanymyzyň siýasy, ykdysady, meden binýadyny puhtalandyrmaga, almyň we bilimiň mümkinçilikleri, ýurdumyzyň täze belentlikleri ýetmegine gönükdirildi. Şoňa görä-de garaşdy ýurdumynda döwrüp orta hüner, ýokary okuw mekdeplerini gurmak, täze bilim usullaryny, maglumat tehnologiýalaryny öýleşdirmek, jemgyýetimiziň aň bilim derejesini hemde dörejelik işçiligini ýokarlandyrmak babatda ägert uly tezribe toplandy. Şu babatda bilim ulgamynyň işgärleriniň molumlaň öňünde wekilli we täze pikirlenmegi başarýan ýaş netli terbiýelemek, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, mailnamalary we maksatnamalary kämilleşdirmek, watanymyzyň dünýäde awraýyny hasy belende galdyrmak işine salamly goşun goşmak wezipesi durýar. Molumçylyk käri öňden märi has awraýly hemde hormatly hünerliň biri hasaplanýar. Döwletimizde ýaş netliň döwrüp bilim we terbiýe alap, ýurdumyzda hemde halkymyzda münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döretýär. Hormatly prezidentimiziň belleýişi ýaly, biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňat bilýän, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan uly üstünliklerini buýsanýan, garaşdy hem bitarap Türkmenistanyň şan şöhratyny has artdyrmaga çalşýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Watan muqaddetligi üçin berza edilýän işleriň netijeleri, ýurdumyzyň ötüşleri ýaşlaryň durmuşyny aýratyn öwüşgün şaýa. Häzirki bagtyar döwrümizdiň ýaşlary ertirki gün ýurdu beýgelçek, Türkmen döwletiniň gülleçek oglan gyýlardyr. Ýaşlaryň joşgunly hujuwy, watana bolan söýgüsi, halal zähmete yklasy, şu güne büýüsenji, rowşan geljegi ynamy, doýatlygy söýgä bolan sarpasy, sagdyn durmuş kadalaryna ıgrarlygy, täze taryhy zamananyň beýanyna öz sinmez ornuny tapýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadagly serdarymyzyň başçylygyny, ýurdumyzda ykdysady özgertmeler üçin etýän maksatnamalar üstünlikli amala asyrylýar. Düýpli özgertmeler ykdysadyetimiziň ähli ugurlaryny gurşap alýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygyderli ýokarlanýar. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp barlayan şu ajaýyp işler watanymyzyň mundan myanada gülläp etmegine, halkymyzyň işretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirilendir. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän aladalar özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmen ýaşlary garaşdy, baky bitarap döwletimiziň geljegi. Ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hüner taýýarlygy sadyna kämil şahsiýet bolmagy, dörejelik ukyby we pikirlenmek başarnygy, jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ötüşine uly terg berýän güýçdir. Islenlik döwletiň kuwatynyň ykdysady görkezjesi, diňe bir tebiği baýlyklar bilen dälle, eýsem ýetişdirip bilýän kämil hünermen nesilleri bilen kesgitlenýär.
Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaň döwrüwap bilim almaklary, hünärlerini kämilleşdirmekleri üçin äkli mümkinçilikler döredildi. Çäreleri gatnaşçylar ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmägiň, garaşsyz döwletimizi hem taraplaryň ösdürmekde uly ähmiýete eýedigini tap, hormatly prezidentimize ýaşlar barada ýadawsyz ala edýänligi üçin hoşallyk bildirdiler. Hormat amlarının olsa yurdumuzun vilayetlerinde bu paytahtımız Aşgabat'ta 30 Ağustos'ta saat 20'den 31 Ağustos'ta saat 20'de olacak hava varada. Türkmenistan'ın hava maglumatı ulluğunun beriyen habarı bilen tanışıyorum. Balkan vilayetine az bulut hava var. Bunun oradan tilis konta 8-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 23-28 gradus mayıl. Gündüzüne 34-39 gradus ısı. Kenarik taraflarına olsa 29-34 gradus mayıl olur. Ahal vilayetine açık hava var. Bunun oradan tilis konta 7-12 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 18-23 gradus mayıl. Gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Mar vilayetine açık hava olup, Demiradık günü oradan tilis kontu 8-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 16-21 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Levap vilayetine açık hava olup, Demiradık günü oradan tilis kontu 9-14 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 15-20 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daşoğur vilayetine açık hava olup, Demiradık günü oradan tilis kontu 7-12 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 15-20 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Paytahtımız Aşgabat'ta açık hava olup, günü oradan tilis kontu 7-9 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 19-21 gradus mayıl, gündüzüne 35-37 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça Ağustos aýynyň 30-ýerine magnit hadisasynyň gowşuk täsiri bolmagy arşylýar. Eziz wataşlar, Tomut pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykdy geýinmeli. Bunun ýetişoklasinden gorunmaly. Şerde yurdumuzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip tutumlaryny berja etmeňiz maksat berýär. Mehriban ileşler. Bular berja etseň, ýylyň issenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýahly tüşerüň özüni bolsa halkyň dehbili bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun adamlar.